Soňky günler sabrym ýetenek. Garaşmaga, görüşmäge, ýeňmäge. Umydymy baýda edip geçsem-de haýry ýetmez. Ussalarmy kemmäge. Yetilmedik mendillerde adaşyp bir öýjaga dikdim arşyň töründen. Soňky günler üzüp ýerden aýagym aý ýassyk edip ýatyp ýörünmen. Kaka, pikrim ýaly perişan günlüň del duýgusy jepa berýär her deme. 13-nji synasy deýsüňmüň aladalar labratdy gerdene. Gecelerini öz-özümden ýadyrgap, ýaka ýyrtyp gitsem diýen bir ýere. Ak seherde efganyma çölüçire hydyr duşda ähli ardım diýere. Gömülüpdir görejimde göz ýaşym, tukat diýdilerime bolman soň lazım. Ganat perden jyda düşen guýaly, gam içinde gark bolupdyr ahlasym. Kaka, öwütlerime ömrüm adaglap, düşmän bagta barýan hyýalatymdan, ejillik her näçe aýywam bolsa, gorkýan, çemeçillen hyýanatyndan. Sarly gep gürrüňler sabrym tükedip, ýekirilen ýüldüler gözlerine kemim, senin öwütlerini isledi ýürek. Dost diýen düşmanlaň tapmadym çemin. Kaka, juwanlykda düşünnim magat. Senin dilekleriň ýetirýär daňa. Gözleriň paýhasy, gyşyň ak renki seni gaýta-gaýta ýatdy maňa. Kaka, bezatlykdan aglasak käte, ağı hakda matal baryn aýdardyň. Çözgüsiz galardy olaň ählisi. Şondan başga matal ýokdur öýderdim. Sen matallaň ýöne köýdi, sadady. Durmuş iň kıynyny düdüpdir kaka. Ağı hakda durmuşyň şol matalym diňe sen gidende çözüpdim kaka. Golaýlaşýar ýaşamyň arasy. Düýnüm galy alaslarda adaşyp. Ömürhanaň bir ornuny boş goýup, uçoňdan soň durnalara garaşyp, ýerde ýalňyzlygyň heýkeli ýaly, kirpitaç baglardy dymyp galdym men. Dutaryň kirşidek inçejik ýolla, soňky göz ýaş bolup damyp galdym men.